Golaya gelip, olaryň çekişmelerini eşiden Tövrat mugallimlerinden biri İsa'nın olara jaýdar jogap berenini görüp, ondan "Haýsy tawşyryk iň wajyp tawşyryk?" diýip sorady. İsa: "Iň wajyp tawşyryk şudur: Ey Israil halky, kulak goý. Hudaýymyz Reb ýeketäk Rebdir. Hudaýyňyz Rebbi tutuş ýüregiňiz, ähli düşünjäňiz hem güýjüňiz bilen jan tenden söýüň. Ikincisi de şudur: Ýakynyňy özüňi söýüşiň ýaly söý. Bulardan uly tawşyryk bolmaz." diýip jogap berdi. Ol adam oňa: "Seninki dogry, ey mugallim. Sen hakykaty sözledin. Hudaý ýeketäkdir. Ondan başgasy ýokdur. Onu tutuş ýüregiň hem akylyň bilen we ähli güýjüň bilen söýmeklik, yakynyňy özüňi söýüşiň ýaly söýmeklik, ýakma gurbanlyklaryň, beýleki gurbanlyklaryň hemmesinden has möhümüdir" diýdi. İsa onuň paýhasly jogap berenini görüp, "Sen Hudaýyň şalygyndan uzakda dälsiň" diýdi. Şondan soň oňa mundan artyk sorag bermäge hiç kim bilt etmedi.